Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Reşit Meredow öz ýurdunyň virusa garşy görülen çärelere syn edýän bütün dünýä saglyk guramasynyň ýöriti iş toporuny kabul etmäge taýýardygyny aýtdy diýip RIA Novosti neşri habar berýär. Bu aralykda Birleşen Milletler Guramasynyň resmisi Türkmenistanda koronavirus bilen kesellänleriň sanynyň noly deň bolmagy ýurda taýýarlyk işlerini dowam etdirmäge we saglyk ulgamyny berkitmäge mümkinçilik berýär diýdi. RIA Novosti neşriniň habaryna görä 8-nji maýda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň binasynda geçirilen briefingde Meredow bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa bürosy bilen geçirilen soňky online gepleşiklerde Türkmenistanyň guramanyň bilermenlerini kabul etmäge taýýardygyny aýtdy. Menden soň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň başlygy Nurmuhammed Kakabaýewiç Amannepes bilen konferensiýa geçirildi. Biz Türkmenistanyň bu missiýanyň ýurda saparyny gurmaga taýýardygyny tasdikladyk. Bu ýerde hiç ýyly mesele ýok diýip Rus neşri Türkmen Daşary işleri ministriniň sözlerini getirdi. Bu maglumatlar Türkmenistanyň bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 bilen bagly ýagdaýy öwrenmek üçin barjak bolýan missiýasyny ýurda goý bermeýändigi baradaky habarlaryň ýanna gabat geldi. Missiýa häzirki wagtda Täjikistanda planlaryň ilkinji tapgyrynda biz missiýanyň Täjikistandaky işini soňlap Türkmenistana barmagyny umyd edipdik. Biz henidem logistikany ýeňletmegiň prosesinde. Ol häzirki wagtda çylşyrym leken diýip Stefani Brickman 4-nji maýda adatlyga beren maglumatynda Türkmen tarapyndan çakylyk almaga synanýandyklaryny we Türkmenistan bilen gepleşikleriň geçirilýändigini aýdypdy. Meredow'un sözlerine göre häzirki wagt Türkmen tarapy bütün dünýä saglyk guramasynyň hyzmatdaşlary bilen missiýanyň ýurda gelmeginiň logistika we tehnik meseleleri boýunça gepleşikleri geçirýärler. Şeýle-de Türkmen tarapy missiýa üçin gyzykly boljak edaralara saparlary guramalaşdyrýarlar. Bu aralykda Türkmen diýiminiň web saýtynda 8-nji maýda Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamynda halkara hyzmatdaşlygy diýen temada briefing geçirilendigi habar berilse-de ýokarda aýdylanlar barada hiç aýdylmaýar. Briefinge ýurduň daşary işler, saglyk goraýyş we derman senaty ministrlikleriniň, beýleki uğurdaş pudak edaralarynyň wekilleri bilen bilelikde ýurtdaky daşary ýurt guramalarynyň işgärleri hem gatnaşdy. Şeýle hem bu çäre video aratnaş arkaly dünýäniň 20 ýurdundan 60-a golay wekil gatnaşdy diýilip habarda aýdylýar. Mundan başga duşşuga gatnaşanlaryň sözlerine salgylanyp, takyk hemde saatlaşykly siýasaty netijesinde Türkmenistan ýurtda COVID-19 ýaýramagynyň öňüni almagy başardy hem diýilip habarda nygtalýar. Bu aralykda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky koordinatory Yelena Panova 9-njy maýda Türkiýanyň Anadolu habar agentligine beren ýöriti interwýusunda häzirki wagtda Türkmenistanda tasdiklanan COVID-19 näsaglarynyň ýokdugyny, şeýle ýagdaýlar barada ýurduň saglyk goraýyş edaralar tarapyndan bütün dünýä saglyk guramasyna habar berilmändigini aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronavirus bilen kesellänleriň sanyny noly deňdigini habar berýär. Bu ýurda epidemiýalaryň ýaýramak ähtimallygyna garşy taýýarlyklary dowam etdirmäge we saglyk ulgamyny berkitmäge mümkinçilik berýär diýip Panova belledi. BMG resmisi hökümet tarapyndan girdilen öz wagtyny çäklendirme çäreleri, halkara uçuşlary Türkmenabad şäheriniň halkara howa menziline urup durmak, şeýle hem giriş nokatlarynda gaty bir protokoluň, şol sanda ýurda girýänler üçin 2 hepdelik karantiniň girdilmegi ýaly köp faktorlar sebäpli pandemiýanyň ýurda o diýen köp täsir ýetirmändigine ynanýandygyny hem aýtdy. Biz pandemiýa gutoran soň beýleki ýurtlar ýaly Türkmenistanyň da taýýarlyk döwründe edinen sapaklaryny we tejribesini paýlaşjakdygyna ynanýar diýip ol belledi. Şeýle-de Panova Türkmenistanda bar bolan COVID-19 testleriniň takyk sany barada resmi maglumatyň ýokdugyny ýöne hökümetiň ýeterlik sandaky testleriň üçün edilendigini habar berendigini aýtdy. Karantin merkezlerinde ýaşaýanlaryň sany dinamik bir san ýöne Saglyk goraýyş ministrliginiň soňky maglumatlaryna görä karantin merkezlerinde aglabasy türkmen ýük awtolog sürüjilerinden ibarat bolan 200 töweregi adam bar diýip Panova belledi. Bu aralykda Türkmen News neşri
Türkmenistanly bir studentin Russiýada aradan çykandygyny habar berdi. 27 aprelde Yesentüki şäherindäki institutda okuyan 1995-nji ýylda doglan türkmen studenti Gülsenem Galabekowa aradan çykdy. Redaksiýamda gelip gowşan maglumatlara görä ol pnevmoniýadan, ýagny öýkün sowuklamasyndan aradan çykypdyr. Onuň ölüminiň koronavirus bilen baglydygyny ýa-da däldigini anyklamak başartmady diýip neşiriň 11 maýda çap eden maglumatynda bellenilýär. Aýdylmagyna görä COVID-19 bilen bagly serhetleriň ýapyk galmagy sebäpli Türkmenistanlyk gyzyň jesedini öz hosarlarynyň ýanyna, ýagny Ahal vilayatynyň Kak etrawyny Duşok owasyna iýermek tagalary başa barmandyr. Gülsenem Yesentükide jaýlandy. Studenti jaýlamak işleri şol universitetde okuyan türkmen talipler tarapyndan guramalaşdyrylyp amala aşyryldy. Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasy ýa-da Astrahandaky konsulhanasy tarapyndan kömek berilmedi diýilip habarda aýdylýar. Türkmenistanyň resmi mediasy koronavirus bilen bagly ýurdun içinde we daşynda görülýän çäreler, munyň bilen bagly türkmenstanlylaryň ýüzeye bolýan ýagdaýlar barada açaçan habar bermän gelýärler.